Şöhratly taryhyny asyrlan göz başyndan alyp gaýdan merdany halkymyzyň kämilik derejesine götüren milli tagamlary, olaryň taýýarlanyşy aýratyn bir mekdepdir. Buğday ugundan taýýarlanýan hamir her bir ojakda her gün ýaýarlanýar. Mährem enelerimiz, gelin gyýlarymyz buğday ugundan tamdyr çöregi, petir, çelpek, pişme ýaly oğullarça tagamlar ustatlyk bilen taýýarlap, taçaklarymyzyň rızgal bereketine öwürmek başarýarlar. Olaryň taýýarlaýan gatnamalary bolsa, bugun türkmen toýlarynyň nygmatlarynyň aýrylmaz bölegine urlandyr. Häzirki wagtda mukaddes Ramazan aýynyň dowam edýän günlerinde bolsa, türkmeniň milli tagamy bolan gatnamalar ýöri-ýüte aglaçak sadakalar üçin taýýarlanýar. Balkan welaýatynda hem tutulýan toýlary ýagly gatnamasy göz öňüne getirmek mümkin näme. Ol sözüň dol manysynda toýa gatnaşýan diýenlaryň toý saçaklarynyň, toý tutýan maşgala iň ardyry sowgat hormat gadaplanýar. Toy saçagyny gatlamaly etmek, toy ýesine uly hormatdan nişandyr. Şoň üçin hem toýa gatnaşjak diýenler saçaklaryny saljak gatlamalaryny taýýarlamagy jogapkärçilikli jemeleşýärler. Şonuň ýalan biziň halkymyzda toy ýesine toy gatlamalaryny taýýarlaşmaklyga gelin gyýlar hormat bilen gatnaşýarlar. Toy gatlamasyny taýýarlamak aýratyn bir sunugaty ýadyna salýar. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüniň halkara parahatçylyk we ynançmak ýylynda balkarly gelin gyýlar, mährem eneler milli tagamlarymyzyň taýýarlanyşyny giňden açyp görkezmägi we munasyp dowam etdirmägi ähli mümkinçilikler döredip berýär. Gahrman arkadagymyza we arkadagy gahrman serdarymyza alkyş sözlerini aýdýarlar.